Günnäger Türkmenistany häkimetler ilan tarasynda günwatar ýurtlaryna garşy wagdy işlerine dowam edýärler. Soňky wagtlarda Lewap welaýatynda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň, İçeri işleri Ministrliginiň hemde häkimlikleriň ýerli edaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna ilan tarasynda günwatar ýurtlaryna hususan Birleşen Ştatlaryna garşy wagdy işleri geçirilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň Lewaply habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertini 19 awgustda habar berdi. Şu wagda çenli agdalyan wagdy işleri bilen bagly duşuşuklar Lewap welaýatynyň Halaç, Hojamaz şäherje we etraplaryna, Amderýa şäherçesine we Türkmenawaz şäherine geçirildi. Habarçynyň öwrünen maglumatlaryna görä güýç edaralarynyň hemde ýerli häkimlikleriň wekilleri ilan tarapynda geçirýän duşuşuklaryny günwatar ýurtlary şol sany Birleşen Ştatlary barada dostlukly bolmadyk ähňni hamala olary türkmen halkyna duşman hökmüne garalap wagdy işlerini geçirýärler. Habarçynyň häkimiýet wekillerini sitirlemegine görä olar biziň döwletimize daş atýar diýip ýerli häkimlikleriň wekilleri ilan tarapynda geçirýän duşuşuklaryny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysynyň maglumatlarynyň ma'lum bolşuna görä, geçirilýän bu duşuşuklaryň barşyny häkimiýet wekilleri öz öňe sürýän argumentlerini delillendirmeýärler. Ýygnaklaryň mazmununy esasan Birleşen Ştatlary garalanýar diýip habarçy sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary awgust aýynyň başlaryndan bäri Türkmenistanyň hökümet wagtçylarynyň günwatar ýurtlaryna şol sany Birleşen Ştatlary garşy duşmançylykly wagdy işlerini geçirýänliklerini habar berip başlady. Finçilaryň aýtmagyna görä garaşy Türkmenistanyň syýasy we jemgyýetçilik giňişligine şu wagda çenli asla diýen ýaly günwatara garşy retorika ulunulmany. Şol bir wagtyň özüne şeýle kampaniýalara wagt berilmegi ýylyň soňky 10 ýylygyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýy barada sosial mediada we rus tilli habar serişdelerine çykan myşmyşlaryň ýanyna gawat geldi.